depressiyada möhüm zat. İşte saklanan duygular ve dinç almağı yattan çıkaran beden. Käbir adamlar bu zatları eşitip korkar. Emma käwagt bu bedenin hereket soramağıdır. Şoň üçin korkmaly. Beden şeýle diýär. Men taýýarlandım. Ýöne sen hereket etmedin. Men energiýa berdim. Ýöne sen onu çıkarmadın. Men dartyldım, напряжение boldum diýär. Sebäbi owşamak üçin hereket gerek. Şonuň üçin şol atlary ýadyňyzdan çıkarman. Stresli adam üçin hereket hökman. Bu hökman agyr sport bolmaly. Her gün piyada ýöremek hem güýçli derman ýaly bolup biler. Güýçli derman bolup biler de, güýçli derman bolýar. Ýöremek wagty beden stres energiýasyny ýoş-ýoşdan çıkaryp başlaýar. Dem alyş sarlanýar. Kan aýlanşygy gowlaşýar. Myşsalar işleýär. Myşsalar işlese beyni daşky dünýä geçýär. Ol diňe öz pikirine oturmaýar. Pikirleriň aýlanmagy adalýar. Biz şu aýlanmakdan çykýas, krugdan çykýas. Adam ýörände beden beyni şeýle signal berýär. Men herekete geçdim. Men oturup kalmadım. Men howp bilen ýüzbe-ýüz durup bilýärin. Men diri we hereketde. Şonuň üçin iň ýönekey maslahatlaryň biri. Stresli adam her gün ýöremeli. İýden turduňyz 10-20 minut. Günertan işden çykdyňyz 10-20 minut. Öýlen öýe geldiňiz ýatmazdan öň ýene bir gezek. Üçüncü sebäp dinç alyp bilemizok. Köp adam dinç alaýyn diýip pikir edýär. Dinç alýan diýip, emma aslynda dinç almaýar. Meselem, adam işden gelýär, divana geçdi, telefonuny aldy, sosial ulgamlara girdi, video görýär, habar okaýar, birine jogap berýär, bir zat bilen deňeşdirýär, bir zatdan gaharlanýar, bir zatdan aladylanýar. Ol beden taýdan ýatyr, emma beyni işleýär. Bu hakyky dinç alyş däl. Hakyky dinç alyş nerv ulgamny, beynini köşüşdirýän zat bolmaly. Oňa nämeler girýär? Hakyky dinç alyşlaryň girýän zatlaryň biri. Ýene aýdyp geçdi, men aýdýan ýöremek, onuň men howpsuz diýmek üçin massaj etdirmek ýa kitap okamak. Bana hiç zat jogap bermek gerek gelýän ýagdaýa gelmeli. Men hiç ýere howlugamak. Men diňe şu ýerde bir oturan ýerinde здесь сейчас diýär, orçu türkmençe oturan ýerinde men şu wagt şu taýda bolýan diýmeli. Emma biz köpüýmiz şo ýagdaýa ýetirdik. Men özüm bir wagt şo ýagdaýa ýetirdim. Biziň bar edýän işimiz işe gidip gelmek, telefona oturmak. Ýöne ikisi hem beýin üçin ýük bolup biler. Şonuň üçin nerv ulgamy doly boşap bilmeýär. Ondan biz geň görýäs. Näme üçin keselledik, näme üçin öýlem agyrýar, beýlem agyrýar. Dinç almak üçin käwagt hiç zat etmezligi öwrenmeli. Ýöne häzirki adam üçin hiç zat etmezlik kyn. Sebäbi adam dinç alany içindäki duýgular çykyp başlaýar. Nämeler başlaýar? Gahar çykýar. Ondan ýadawlyk çykýar, öýke çykýar, gorku çykýar. İçindäki boşluk aýrylýar. Täze zatlar girýär kalbyňa. Ýalňyzlyk duýgusy çykýar. Şol zatlary çykarmak üçin hökman dinç almany, dymyp oturmany, telefona seyretmezligi, telefon wagtyny çäklendirmeli. Eger çäklendirmeseňiz, gelip dinç alýan diýip telefon alsaňyz, telefon wagtlaýynça ýapýar o duýgulary. Emma bejermeýär. Telefon aýrmaýar. Telefon oňa dopamin we lawushka diýilýär. Men şu türkmençe dopaminiň kapanyna düşmek de her ýerde köp oturmaly, her ýerde köp oturmaly. Şeýle dip görýänsiňiz, köp adam telefondan çykyp bilmän oturýar. Dinç alyş özüň bilen ara gatnaşygy dik etmekdir. Öz-özüňi diňlemek. Sebäbi biz daşky dünýäden onuň içki öz duýgularymyza girmeli. Şu haýsy ýerde duýgymyzy sakladyk, şonu pikir etmeli. Haýsy ýerde aýtmaly da aýtmadyk, ýa-da gaharmaly ýutdyk. Şol atlary biz ilki başta götürýän ýaly, ýöne ýokarda öňkäýdi geçişmeýäli, ýene başlaýar, uku edilýär. Gaharmaz gelip başlaýar, gelmesi zatlara. Gygyrmasy ýerde gygyrýar. Şu çykmadyk gaharlar, aýdylmadyk gepler, ýudulan göz ýaşlar, basylan gorky hemmesi bedenine galýar. Olary
hökman siz özüňiz bilen oturup ya özüňiz bilen ya bir ýakyny adamyňyz bilen ya da psikolog, psikoterapewt bilen işlemeli. Beden olarak bundan ok. Bugün şu basylýan duygular alamatlary görnýän öňem aýtdym men aýdaýyn. Nähili alamatlar? Döşde gysylma, bokurdokda düğün, dem almak kynlaşýar, aşgadanna agyry, kelle agyrýa, boyun datkynlygy, köp ýaş olanlar maňa jaň edýär davleniýam oýnaýar diýip. Sebäbini gözleýärler böwrekde, ýürekde, damarda tapan oklar. Sebäbi nerwede. Sebäbi ahanyňy çykarmadyň, hereket etmediň. Şonuň üçin geň alýarlar. Maňa näme bolýar? Hereket etmedik. Ine bolan zat. Ahyrymyzy ýutdyk, otyrs. Bir ýerde bir galmagal boldy. Gelip ýene otyrs. Hereket etmeli. Ökman bir agyr sporda gitmeli. Ýürep başlamaly, ýüzüp başlamaly, masaja gatnamaly, kitap okumaly. Men şu bir zatlary gaýtalap otyryn, näme üçin gaýtalýan? Sebäbi köp adam şu bir zat aýdan zadyň düşünen oklar. Şonuň üçin men gaýtalýan. Özüň analiz etmeli. Men näme üçin gahar edýän? Men näme üçin ýadadym? Men kimiň öňünde özümi hemişe güýçlü görkezmä mejbur bolýaryn. Men hakykatda näme isleýän? Şol atlar özüň analiz etmeli. Şol atlary analiz eden soň o da etmek kyn. Özüň bilen oturyp şu aýnaň öňünde oturyp özüňe sora bermek dünýäde iň kyn zatlaryň biri. Ýöne şonu edip bilseňiz, siz güýçlü adam bolduňuz. Ýene bir stresiň sebäbi hemişe howlukmak. Siz görýäňiz mine şu şähere çykýan hem adam ýöne bir tanşyňa duşdyňam salam soň ýene ylgap gitdik. Ol şu wagtyň näme diýip modasy isemi kanuny isem şeýle boldy. Has köp işlemek, has köp gazanmak, has gowy görünmek, has gowy ýaşamak, has köp bilmek, has köp etmek, has köp jogap bermek, has köp subut etmek. Biz şol atlardan birazcık özümizi gowşatmaly, aýrylmaly. Bu ýagdaýda adam özüni hiç wagt yeterlik duýmaýar. Biz şo ýetjek bolup dursalardyň ýerinden. Täze maşynyň, täze jaýyň, owudan jaýyň. Ýöne ol atlar baýlyk däl, baýlyk saglyk adamlar. Sebäbi bir jaý alsaň, iki jaý alasyň gelýär, iki jaý alsaň, üç jaý alasyň gelýär. Bir maşyn bolan adam, iki maşyn. O atlaryň hiç jaýda gowlugy etmeýär. O beýni üçin mullakan ýük. Netijede adam hiç wagt bolly, men dinç alyp bilerim diýen duýguny almaýar. Bu bolsa nerfulgomny ýada edýär. Sebäbi beden üçin hemişe howlukmak howp signaly. Şu howluk başladyňyzmy gorkup başlaň. Howlukmak bedene şeýle diýär. Sen ýetişýän ok, sen ýa-da sen howp bastynda, sen häzir saklanyp bilmeýärsiň. Siz şol atlary düşüniň. We eger şu ýagdaýa gelen bolsaňyz, onu hökman bir ýakyn adam tapyň, ýa psikoterapewt tapyň, şol atlary gürleşiňde özüňizden çykarjak boluň. Siz köp beladan galarsyňyz. Meniň YouTube kanalymy ýazylyň, jaňjagaşa basyň, like basyň, repost edin. Şeyseňiz köp adam görür, köp adam peýdaly maglumat özüni keselden alyp galar, köp keselden alyp galar.